Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly radio dinleyijiler, mehriman doganlar, siz Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü sanyny mawtumly günlerine başlaýar. Bugünkü söhbetdeşimiz Eýrandaky Türkmen täkä türkmenleriniň öňde barjylaryndan Ýusuf Işan Nurtagany. Saýymdan we Eýranda ýaşaýan ähli türkmen oğullarym adyna dünýä ýüzünde ýaşaýan hemme türkmen oğullaryma salam aýtmak bilen onsoň mawtumly Işan bek akyldarymyzyň ýyl dönümde baralaryny ähli dünýä boýundaky türkmen oğullarıma tüýsürekden gutlaýarym. Ýusuf aga, ine türkmen täkä boýunça mawtumlyň toý dawaralary nirde nähili başlanýan, halk nähili gatnaşýan, nähili üns berýärler. Bilmem näme şol biziň ýurdumyzda jemhur başlyk saýlawçylyk hemde owadyr şäher wekilläriniň turalar saýlanmagy üçin adatdan daşary aprel aýynyň 27-28-inden başlap bolýardyk. Türkmen şäherläriniň Bender, Türkmen, Akkala, Gümüştepe ýaly şäherlerinde başladyk dawarany. 10 maýda bolsa, her ýyl kıyaly Aktokoýda şu mawtumly çanyň madaçylarynyň başynda dawarany geçirdik. Köp mehmanlarymyz bardy, döwletçe hem mene Şwetsariýadan, Holand ýurdundan, ondan Türkiýeden gelen, Awganystandan gelen wekiller bardy. Dünýä türkmenlerinden, ondan Türkmenistandan gelen delegasiýalar biziň bu dawaramyza gatnaşdylar. Köp ýurtlardan bardy. Men bilşime görä hatda men eşitdim Amerikadan ýa Fransadan, Germaniýadan gelen mehmanlarymyz bolmaly. Ben ýa-da bilmesem de şeýle sanap geçen ýurtlarymdan gelenler bilen ýakyndan bir tanyşyp gördüm. Ýusuf aga, mawtumly toý dawaralary şu ýyl ýanky şol prezidentlik saýlawlary, ondan owa şäher geňeşleriniň saýlawlarynyň daşynda nähili ütköçüklüge eýe boldy. Şu ýyl şeýle bir ütköçük ýagdaý boldy diýip aýdy biljek zadymyz barmy? Ütköçüklik näme? Her nähili bolsa mawtumlyň döwletçilik dawarasy näme il halkyň bir ol bir aňynda öňden bir täýärlik görüp beren bir çäresi. Onun için bir bazatlar saýlawçylyk hiç bir da milletin gatnaşmagyna hiç bir täsirini goýup bilmedi. Her hili işide bolsa il halky nähili saýlawam gatnaşmaly bolsa çäreler görmeli bolsa şol işlere. Emma şon Türkmen tähranyň ýüregi mawtumly paragy diýip şol öňden çäre görülýär, öňden täderlik görülýär. Bir hem akşam gatnaşdy, öňküden köpürak gatnaşdylar. Her ýyl güýçli baatly gatnaşýarlar il halkymyz. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly radio dinleyijiler, mehriman doganlar, siz Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü sanyny mawtumly günlerine başlaýar. Ýa-ňy Eýrandaky Türkmen täkä türkmenleriniň jemgyýetçilik öňde barjylaryndan Ýusuf Nurtaganyň şu ýyl mawtumlyň watanyna geçirilen mawtumly günleri bilen baglanyşykly beren maglumatyny dinledik. Inni söz nowaty Türkmen täkädaky Sehra gazetiniň gurjusy, ýolbaşçysy, Metpuadi işleri, häzir bolsa Türkiýede universitetde mollumçylyk edýän doktor Abdurrahman Düýeci, mehmanymyz Abdurrahman Düýeci, Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigine hoş geldiňiz. Köp sag bolun, hoş gördük. Doktor Abdurrahman Düýeci, bilsiňiz ýaly mawtumly günleri, mawtumly toý dawaralary Dünya Türkmenleriniň arasynda jemlenýär diýip bilerse. Mawtumly barada köp çäreler geçirildi, mawtumly barada köp zatlar aýdyldy. Sizem bir mawtumlysyňyz, bilişimize görä siz Türkmenistandaky mawtumly bilen baglanyşykly işlere goşdyňyz. Şu arada da bir maglumat berýärsiňiz dünýä türkmenlerine. O Türkmenistan näme bolsa bizim türkmenimiz öz watanymyz diýip bilýär. Ýöne tamamy biraz köprek Türkmenistandan. Biz näme biz türkmenler gözümüz Türkmenistandan. Şondan bir medet boldy. Bolmaly bir Allah kuwat eşdesimiz gelýär. Ýöne Türkmenistana dogry maksum bolan terjime edenem bolsam, olardan bir Allah kuwatyň ýerine biraz kän netije gowy adam alyp bilmedim. Şunu düşünýärsiňiz jikmejik. Näme diýmek isleýäňiz? Bir ýaly şair şol zady iň azyndan eseriniň aşagyna bolsa, şoňa wany iň azyndan bir iş edenligi, bir hyzmat edenligi belli bolýar. Türkmenistan barada aýda
aýdar bolsam bir 2 ýyl öň maňa şu mail ýazdylar, şeýlerin terjime edip durýan o terjimeler şolar bize iyi verdi, paýş etdiler Türkmenistan Akademiýasy. Başynda da Annurwan Aşyr. Malkumlyň gopulary, he? Awa men olara iyi verdim şu mailden. Aslında olan näme etjek bolýan adyna maksatdan bilmeýärdim. Her näme de bolsa haýyrly bir işdir, men de goşulaýyn. Ondan iyi veremden soňra bir konferansa oşuldum, ilmi konferans. Şo ýerde bize bir kitap berdiler elimize. Aşgabatda. Awa şu aýtjak wagtlarymyzy öýe gelip görsem, bu ajaýyp tärin kitap Mahtumlyň dürli dillere terjime bolan terjimeleri içinde ýeşil sahypa, awdan renkli ulu kitap göz başyny hormatly prezident Gurbanguly Berdimuhammed ýazypdyr, redaktory Haramow, ondan çapa taýýarlaram Annurwan Aşyr. Gördüm, meňe çokda terjimelerim bar. 10 sahypasy 391-den 450 men goşgulam edil şol iyi verişim ýaly hiç ütgetmän isinden fotograf çekip şota ýapşyryp odurlar, kırlar goýupdylar. Ýöne terjime için ady ýok. Ha bolýa bir kitabın adyna batyr başynda ýarkadyr. Seretdim o kitabın sonuna terjimeçiler dik getiripdiler. Dedi bolsa terjimeden adam adymyz ýok. Rahmet çykdyrdyr, dile geçiripdir. Men bir geň alym şol terjimeçilerden şol kadrdarlyk etdiler. Şonda hiç men bamyň ýok diýen bolmady. Şol birinji demle Mahtumlyň terjimelerinde. Men onu kän düşünýärdim. Soňra kitaby görende düşündim. O bular meni adymam ýok etip goýupdylar. Öyle denýär etip goýupdylar. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Hormatly radio dinleýijiler, mehriman doganlar, siz Azatlyk Radiosynyň dünýä türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Myhmanymyz Abdurrahman Düýeji, soňondan soň gyzyny ýydarlap deriňäp sorawyda gördüňizmi? Näme netice aldyňyz? Men onu göremden soňra bir geze konsulluğa ýaldym. Ankara'daky. Iň ağzından den çeken zähmetine bir hormat goýdular. Şol şyna janyň ýanyp ýazdy. Ondan hem jogap gelmeýänseň, ikinji gerek ýogalymy şo dünýä türkmenleri birleşik bol. Ona gidemde bir gerek men öýdüm, ço taýda oturamyr, o ýaşy olanlar bilen bir gurrun geçdi şeýle artal aýdamda. Ýa-da men ýetirerini ýokary ýaşlar idi. Hormatly prezidente men de ýazdım. Ondan soňra jogap gelmedi. Elbetde baram nädir? Ýa-da şo ondan soňra hiç meni çağırmadylar aýdam. En ýazypdyr iň ağzyndan ay bolýar bir ýalňyş bolupdyr nikde dogrular. Ya haýrat et Allahu ay bir ýerden çykar diýdirjek. Öýle gurrunlar ýok. Aýtam seni şo ýurda barma diýerler. Şolda şowalma taklaram ýok, bam diýenem ýok. Arkamdan hem bu kontrolsuz adam ýetdirýär. Diýmek, eger terjimen eseriň bolsa, enem şoňa özüminki menki o näme çina goýmaýaňyz diýip tapsaň, sen serwet bir kontrolsuz adam bolýan ekeniň. Senin ýalanyň alsalaram, başgalaryň adyny çyksa da, sen dymyp oturmaly ekeniň. Awamyň edebi ogurlyk ýa-da suwda berilýär. Ýöne biz türkmenler bolansaň, Türkmenistanyň salatlara çekesini gelip durmaýardy. Özleri bilmeliler. Bizim bir ondan birçe iş etmeýärlerimiz alkışlar ýok. Onu falan zähmet çeken adamlar adyny çekmeýän gitýän bir şähersiz adamla da adym getirmeýän kitapda iki ol aferget bolýar. O näme közdiýjek ben bilemok. Yani atyl kabul etip boldukda. Umuman akademi işlerde son kitabın içinde her bölümde her kim şu dile terjime eden bolsa şoň ady gelmeli bolar. Goşondan hukman ady agdalýar diýeňizde. Mesela Farsça bölüm var. Şol Farsça bölüm terjime için şu ta gelýär başynda. İngilizce başynda gelýär. Bular wa öyle başynda getirmek ýok atlary. Evet ýalar üýşli kitabı sonuna bir ýazyp ýazýarlar. O taýda kimin nämeden deldi da öňünden çykan ýaz bermeliler o taýda. Akademik ilmi işler, neden öňe barýan Türkmenistan neden ilmler üýtgedesiň ýene üýtgetýän zatlar ilmi akademik bir usullar we olarda dikkat etmeli bolýar. Hawa biz doğrudan Türkmenistanyň gatyrykdan söýýär, gatnaşasyny gelýär, şol şeýlen elimizden gelen edesini gelýär. Ýöne käbir hereketleri ben dost bolup öz ýürekden ýakynlaşandy da seni uzaklaşdyrýar. Yani içinde uzaklaşdyrar gelen adamlar barmy hadiýe. Ýakynlaşyp bolýan adamy özüne dost etmeli. Aýtam tersine bular şol ak ýürek bilen ýakynlayan adamlara uzaklaşdyryp şol düşmana ýöwürläşýär gelýär. Şo gatýalyňyş şol aýdadym gelýär. Dost dost köseltmeli, olar tersine yüreklerde o belki kişi hatalar uloldu, entejik bir zady arzany, ulu bir problemi çevirip şol adamy düşman ýaly hiretýärler. Men şo taýyny halamadym da.
Dünya türkmenleri. Dünya türkmenleri.